Aýalyň bilen nädip seýle oňsukly ýaşaýaňy? Ýaşasyn mele ýaşa berýän. Nädip diýän menem? Şemşat, Ho, Hajan. bir de kofe ala. Bolýa. Ýaňy öýde kofe ýokdur diýip gelýärdiňi. Hajan. Çay alaýyn. Çaýa işde köpürek içipdir. Borda bolmasy. Gara çay demlenmi ýa gök çay? Maňa tapawut ýok. Öz çay boljak bolsa diýäňmi? Ene munan vardyň. Noş bolsun. Hana o kofe ýok diýdi däme ýaňy? Geliniň owalan nurym tapýan eken. Goňşulardan alan molaýmasa, ýa-da magazyn alganlar. Gördüň bir daha şeýdip ýaşa berýäs. Sebäbi oňa moňşup ýaşasy gelýär. Tersine bolsa da durmuşda bahana yetik. Bäh, menem seýdip görsem näderkä? Çay içermikam ýa kofe? Barlap göräý. Nol näme bolýar ýüzüň salyk? Ay, menem dünkü öýde aýtaladym, näme içenlerini öýdýän? Näme içdiň? Zaqqum. Geziverde öňkü bolsuňazyk. Öýe baryp kofe çaýsek diýdim bolýan ýanky bir isime aýdandyr. Näme sen kofe getirdiň-de men ýasap bermedimmi diýip. Menem bolýa ho getirseň ýasap beren diýip bolýandyra diýdim. Näme men sen öňde ýaranjaňlyk ederni öýdýäňmi diýýär. Gynanma dost. Ýuwaş-ýuwaş teniň göwüni tapmak başarsaň, olam sen göwüniň tapmagyň aladasyny edip başlar. Ýörgowsy bugun bizde kofe çaýly.